Ýokary ruhumantlyga beslenýän sport ýarışlary ýurdumynyň ähli künjegini gurşap alýar. Paýtatymyzda ýaýwanlandyrylan sport ýarışlarynyň maksady okkunlyk aýdyň duýuldy. Pekin paýhas ummany ematy muly pragy ýyly münasibetli Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň ýurdumyny futbol federasiýasy bilen bilelikde guramaklaryny 2008-nji ýylda doglan ýetkinjekleriň arasynda futbol boýunça Türkmenistanyň birinjiligini almak uğruna ýarış geçirildi. Ýarşa ýurdumyň ähli vilayatlarinden we paýtatymyz Aşgabatdan futbol toparlaryň ençeme gatnaşyp, olar birinjilik uğruna bäsleşdiler. Ýurdumyzda ilkinji akylly şäher bolan Arkadaş şäheriniň şanyny bir ýyllyk toýunyň çäreleri bilen utgaşan ýaşyň her bir pursatlary futbol jan koýýarlaryna we hünärmenlerine ulgutyklanma döretdi. Galakly hemde çekilişli geçen ýaşyň netijeleri boýunça paýtatymyň ýaş olimpiýaçylary taýýarlaşmakdagyň futbol topary birinji baýrakly orna münasip boldy. Ýaşyň ikinji orny paýtatymyň Altyn Täç futbol topary, üçünji orny bolsa Lewap welaýatynyň futbol topary eýlemi başardy.